Hemme Türkmenistanlylara salamlar. Ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakamyrat. Şu gün 12-nji awgust. Eziz adamlar Türkmenistanlylar. Siz düýn hemmäňiz Watan programmany seredendirsiňiz. Seretmänlerem köp zat ýitirmediňiz. Ýöne seredenler siz hemmäňiz bir unus ünüs berdiňizmi? Ýene bir masgaraçylygyň şaýady bolduňyz. Düýn bikanun prezident bu guş kellämiz, hakyky guş kelle, başga näme diýip aýtjak. Ýene däzden esgerleriň formalaryny geýip, klounda masgarçylyk edip, Balkan welaýatyň esgerleri bilen duşmaga gitdi. Siz görüş, görseňiz o taýda. Şu ýasama maskaradnyý gämiň üstünde hemme esgerler woýenno-morskoý flotlar esgerler ony bilen duru, duşup salamlaşdylar. Bulam aýdýar, Salowmaleýkim esgerler we serkerdeler diýip. Ünüs berdiňizmi? Men aýtjak zadym, eziz adamlar Türkmenistanlylar. Şu ýasama gämi bilen bu goranjak bolýamy duşmanlardan. E duşmana ýakyn, duşman diýip aýdaýar ýaly däl, olar häli belli däl. Duşman bolýamy? Gaýta azatlyk hereketi boljakmy olardan? Belli däl. Ýöne talyplar, talybanlar diýerler käbirleri Owganystanda. Düýn ana Farah prowinsiýanyň hemmesini doly basyş aldylar, basyp aldylar. Farahyň aeroportunyň aňyrsynda Sely garnizon bardy, 10 müň esgerler. Olar hemmesi ýaragy bilen, hemmesi bilen elini göterip talyplaryň ýanyna geçdi. Ondan başga Kunduz prowinsiýasynyň bütin mejdunarodnyý aerodromdy, dört prowinsiýa gulluk edýän. O taýda doly tehnika. Şo Türkmenistanda magtanyp oturan brazilskiý şturmowikler bar-a, şo taýda on sany bar. Şolar hemmesini talyplar eline alyp kontrollyk edip otyrlar. Men aýdýan-a, iň esasy açary Owganystanda Gandagar. Şo Gandagary alsalar, boldy. Gandagaram ýarsyndan köpüsi talyplaryň elinde. 17 raýondan onusy elinde. Men näme üçin bu zatlary aýdyp otyryn? Ertir bir gün bular çozsalar, bu nä şo ýasalan gämisi bilen goranjakmyka? Ine deňeşdireli Azerbaýjan. Deňeşdirer hem ýaly däl Azerbaýjan bilen. Sebäbi Azerbaýjanyň halky kän. Näçe million halky bar. Ýöne şo halkam üpjünçilik edýär, şo halkam dok. Şonda-da Azerbaýjanda Kaspi deňizinde 4 sany, 4 sany suwuň teýinde gezýän gämileri bar. Podwodnyý lodka diýen. O uly deržawalar özlerine pozwolýat edýärler. Naprimer, Ýewropaň razwiti deržawalary bar. Şolar bilen deň Azerbaýjan. Men näme üçin bu zady aýdýan? Azerbaýjanda şo öň 30 ýyl mundan ozal Garabahy ýitirensoň Azerbaýjanyň hökümeti bütin goşunyny täze tehnika boýunça üpjünçilik etdi. Olaryň goşunlaryň esgerleri, serkerdeleri şu näli sowremennyý döwrebap diýilýär türkmençe, döwrebap tehnologiýasyny boýunça öwrendiler. Nirde ol? Ondan başga men size bir zat aýdýan bularyň. Azerbaýjan bilen Türkiýe ikisi goşulyşdy. A Türkiýe NATO-nyň içinde. Näme zat aýdyp otyr? Azerbaýjan şu pursatdan peýdalanyp NATO-wskiý Hemme nemeleri öwrenip otyr. Tehnologiýalary. Hem orsdanam alýar, hem bärden, hemme ýerden. E biziň türkmenimiz näme etdi? Bu guş kellämiz. Ur woýenny forma minip, o jipe minip, Dodge jipmi ýa näme jip, Hiluxmy? Woýennise şeýlip aýlanyp sürüp gelýär hemmäňiz serediň. Goşun generaly geledi. Ozan gelýär, on mundan ediň, ondan ediň. Balagyna syçyp Krasnowodda otyr-a. Göreňzakmy? Sebäbi Aşgabatda oturmak howply ýagdaý. Talyplar-da birden talyplar geçse, bir gün içinde Aşgabada barýarlar. A talyplaram geçmegi mümkin. Sebäbi bagyşlaň, öň talyplar içindäki Nasionalnyý oswoboditelnyý dwiženiýe diýip, Owganystan üçin uruşýardylar. Sebäbi o taýda pürtün puştunlar kändi. Ýöne o taýda häzir polýowoý komandirleri çeçenler bar, özbekler bar. Olar nä Owganystanyň nemesi, olar urşy öwrenen. Olar uruş gerek. Näme olar eksport etmez diýeňizmi? Olary pul bilen satyn alyp bolýarmy? Ýok, olar islam dini üçin janyny kast etmäge taýynlar. Sebäbi men owganlar bilen gepleşdim, owganlaryň özi aýdýar. Şu özbekleriň Hizb ut-Tahrir diýen şol islamskiý dwiženiýe Uzbekistan IDU-da. Bir topar diýe kamikadzeler bar diýe. Janyny kast etmäge taýyn. Islam dini üçin. Indi men şu taýda size aýdyp otyryn. Şu ýerde şu režim bir zat edeýin diýip bir hereket edýärmi? Ýasama gur ýasama zatdan başga. Siz oýlaýaňyz şu režim bir zat üýtgär diýip. Ýok. Bu režimiň hem gullary işgärleri. Ine Stambuldaky nemede Konsuldan gelen şu Mustakow Merdan Babahanowiç diýen. Kim o? Ýörite sportsmenleri ýygnap şu birinji awgustda biziň ildeşlerimizi urup ýören adam. Näme üçin? Oň edýän işi sebäbi o orsça aýdýar werой prawdoý služit režim diýdi da. Öz jany höwesi bilen režime gulluk edýär. Näme üçin? Sebäbi oňa režim doly üpjünçilik etdi. O Denaw etrapynda ulakan towuk fermasy bar. Näçe gektardan gowrak sowremennyý guş fermasy. O Dänewiň çölünde näçe mallary bar. Aşgabatda mülki bar, jaýlary bar. Şoň üçin o gulluk edýär. Kimdi oglan? Garyp oglandy. Owa kakasy öň kolhoz başlykdy. Ýöne kakasy ýaş gitdi. Bu ýaş nemelerinde ýetim galdy. Bu kimdi özi? Operatordy toýda zatlarda şu wideo kamera alyp otyrdy. Kamera alyp şosoň selhoz instituta gidýär. Şo taýda okap öýdüp öýdüp ösýär. Näme üçin o režim üçin ýapyşy höwesler? Sebäbi baýlygyny zatlaryny ýitiresi gelmeýär. Siz şo zatlara ünüs beriň. Bular aňsat aňsat öz pozisiýalaryny ýitiresi gelmeýär, ýitirmeýär. Siz oýlamaň Berdimuhamedowda neme diýip. Bilan kör bütün režimde. Indi şu režim bilen nädip siz azatlyk ýoly bilen aljaksyň? Men düýn bir ýaşuly bilen gürleşdim. Şu diýe, men diýdi, biz başlan döwründe indi Halmyrat Söýün diýdi, 30 ýaşly oglandy diýdi. Şu nämä girende 30 ýylyň içinde 60 näçe ýaşyna geldi da häzir. Men bir zady oýlanyşdym şu taýda. Nähili bular öz durmuşyny puç etdiler da. Azat ýoly bilen alarys. Beýderis, öýderis diýip. Men bu zatlara boýun bolasym gelenok. Men bu zatlara boýun bolasym gelenok. Şoň üçin türkmenistanlylar, men şoň üçin aýdýan, partizan hereketini etmeli. Partizan hereketinden başga çykalga ýok. Siz şo zada düşüniň. Režim aňsat-aňsat size boýun eňmez. Ýöne halk tursa, halk oýansa, hemmesi o taýda biz azat ýoldan edeýli, beýanna edilip durup hemmäňiz size oýandy, halk oýandy diýip size ýapyşýar. Häzirlikçe sizde olardan kömek garaşmaň. Şo zady men size neme edip otyryn. Men indiden başga Men wagtymy ýitiresim gelenok. Bir ýarym ýyllap ýitirdik. Indi ýitiresim gelenok. Indi gönüsini gönüsini aýtjak, dogrusyny dogrusyny aýtjak, egrisini egrisini aýtjak. Onsoňam men çykyp tankytlaýyn diýende, tankytlaýan hereketleri tankytlamaýan. Men ýolbaşçysyny tankytlaýan. Gyşyk damarlaryny görkezýän. Erbet pällerini görkezýär. Ýöne dogry ýoldan gitseler, dogry diýem aýdyp bilýän. Malades diýip bilýän. Şony unutmaň, eziz adamlar. Käbirler prowokatorlar bar, öňki aýdan zatlary tutup başgaça neme etjek bolýar. O dizlaýk goýanlar. Özüňize bar-a, burnuňyzy çapyk goýuň. Men size ýol bermeýän bu prowokasiýalaryňyza. Eşidip goýuň. Diňe partizan hereketi. Diňe dogry ýol. Başga ýol ýok türkmen halkyny üçin. Şony bilip goýuň. Her kim her zat diýip biler. Ýöne men Hydyrow Kakymyrat şony aýdýan. Hemmäňiz bolsaň şonda tassyklarsyňyz. Kakymyrat dogry aýtdy diýip. Diňe partizan hereketi. Sag boluň. Indiki duşumyza çenli.